Türkmenistanda ähli umumy türkmenleşdirmäniň netijesinde bir giden Kazak, Özbek owalar, rus dilli işçi pasiologlary we raziyestlary boşap galdy. Bu yerli tinçilerin birinin Azatlyň web saytynda yüzlerçe etniki Kazagyň Türkmenistany hemişilik terk edýändigi barada çykan makala galdyran garaýsy boldy. Azatlyň suhipdanyň başynda çap eden maglumatynda 490 Türkmenistany etniki Kazagyň iýunyň başynda Kazakstany hemişilik göçýändigi bellenipdi. Sonda bu çäranyň Kazakstanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň haýsy tasynda Türkmenistanyň keselleriň aýramagyna garşy görüşýän adatyn daşyr toporunyň 11-nji maýda kabul eden kararyna laýyklykda ýerine ýetirilýändigi aýdylypdy. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran Türkmenistanyň tinçi etnik Kazaklaryň dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk ýurtlarynyň birinden çykyp gitmäge mümkinçiliginiň dörändigi begendirýändigini, sol bir wagtda da bu ýagdaýlaryň Türkmenistanda näme derejede milli azlyklaryň ýaşamak we zähmet çekmek mümkinçilikleriniň çäklidigini görkezýändigini belledi. Tinçiniň sözlerine görä, Türkmenistanyň rejiminiň 30 ýyldan bäri alyp barýan siýasatynyň netijesinde ýurtdaky diasporalary diňe bir medeni guruma hükmünde hasaba almazlyk bilen birlikde bugün olary türkmen milli egin esigini giýmekligi we dokumentlerinde milletini türkmen ýazdyrmagy mejbur etmeklige getirdi. Gepin gerdisine belletek Azatlyň habarçylary Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylykları, sol sanda pasport almakdaky bökdönçlikleri, işe we okuwa girmekdäki meseleleri barada dowamly habar berip gelýärler. 2018-nji ýylda Azatlyk ilkinji gezek ýurdun kanun goruji edarlarynda badalga berilen türkmenleşdirme prosesi barada hem maglumat beripdi. Sonda habarçymyzda Soğuz vilayatynyň kanun goruji düzümlerinde zähmet çekýän we etnik taýdan gelip çykysy türkmen bolmadyk hopsuzlyk işgärleriniň pasport maglumatlarynyň mejburi ütgetirilýändigini we olaryň milletiniň türkmen diýilip ýazdyrylmagynyň talap edilýändigini habar beripdi. Galy berse-de tinçiler Türkmenistanyň döwlet tejribesinde raýatlaryň şahsiýetini görkezýän resmi namalarda pasportyň eýesiniň milletini görkezmek bilen olaryň degisli bolan milli etnik toporunyň gözüňünde tutulýandygy, ösen döwletleriň tejribelerinde bolsa, pasportyň eýesiniň milleti diýmek bilen olaryň raýatlygynyň gözüňünde tutulýandygyny nyktaýarlar. Türkmenistanyň bilim pudogunda işleýän söhbetdeşimiz ýurtdaky milli azlyklaryň hatda aglaby bolup ýaşaýan sebitlerinde de öz ene dillerinde ne bilim berilýändigine, ne de gazetler jurnallaryň çap edilýändigine üns çekdi. Ol ýurt garaşsyzlygynyň başga ýyllarynda, ýagny 1990-njy ýyllarda Ermeni, Kazak, Özbek, Polyak, Korey we beýleki diasporalaryň milli medeni gurumalaryny resmi hasaba aldyrmak ugrunda finansyklaryň bolandygyny, emma ýurduň sol wagtky awtoritar prezidenti Saparmurat Niyazowyň bu tagallalaryň öňüne alandygyny aýtdy. Netijede bugün ilatynyň 20-den 99 çelini göterümine Özbek, Kazak, Buluç, Pars ya Kürt milletini tutyan ilatı yerlerde hiç hil olaryň ene dilinde okudylýan mektepler ya medeni merkezler, hatta ene dili we edebiýaty dersleri de galmady diýip ýagdaýlardan habarly tinçi aýtdy we bu ugrda häzirki gün hem göze ilerlik oňaýly işleriň alınıp barylmaýandygyny sözüne goşdy. Türkmenistanyň ilatynyň sany barada ygtybarly maglumatlary hüdürlemeýändigi sebäpli ýurtda ýaşaýan milli azlyklar olaryň sany barada hem anak histat aýdyp bolmaýar. Emma soňky ýyllar ýurtdaky agyr ykdysady krizisiň arasynda barha köp adamyň sol sanda milli azlyklaryň wekilleriniň hem ýurtdan çykyp gitmek isleýändigi barada maglumatlar gowuşupdy. Mundunyň azatlygyň yktybarly çeşmeleri Türkmenistanda daşary ýurtlara göçü güçlüğüň seýlede ýokary ölüm derejesiniň netijesinde 3 million çemeti adamyň galandygyny we ýurdun demografik krizisiň bosagysynda durandygyny duýdurypdylar. Türkmenistanyň hökümeti sol sanda Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklaryň işleri boýunça ýokary komissary bilen geçirýän duşuklarynda hem jemgyýetiň ähli agdalarynyň hukuklarynyň goruglylygynyň we durmuşy hemme taraplaryň ornaşdyrylmagynyň meselelerine aýratyn üns berilýändigini öňe sürýär. Ýöne milli azlyklaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, olary köpçüliklen ýagdaýda ýaşap oturan ýurduny hemişilik terk etmäge itekleýän sebäpleri barada açyk gurrun edilmeýär. Türkmen häkimetleri azatlygyň bu ugrdaky sowallaryna hem jogap bermekden ýüzürýärler. Mundan başga da Türkmenistanda milli azlyklaryň hak hukuklaryny gorap çykys edýänler hem basyşlara sezebar edilýär. Türkmenistandaky Buluç azlygynyň hukuklaryny goramakda tanalýan Mansur Mingelow
Hukuk toparlarynyň aýtmagyna görä, öz alyp baran jeňilçilik isi üçin ara almak maksady bilen toslanan aýplamalar esasında 2012-nji ýylda 22 ýyl türme möhletine hükm edilipdi.